Tanzaniya hakkında en gızıklı 10 maglumat. Tanzaniya iki paytahtı var. Şolun biri yurdun dolandırış merkezi ve tarihi paytahtı Dar es Salaam olsa, ikincisi kanuni paytahtı Dodoma şehirdir. Vulkanın atılmağı neticesinde dören en ulu oy hem Tanzaniyada yerleşiyor. Tanzaniya Demirgazyk Günogoruna Afrikadaki en büyük dağ Kilimanjaro yerleşiyor. Onun belentigi 5895 metre barabardır. Dünyanın beýleki sebeplerindäki ýolbaşlardan tapawdulykda bu ýerdäki seýligerlerde agaçlary durmuş bilen ýolbaşlar ýaşaýar. Tanzaniyada her 24 kilometrlik meýdanyna 430 görnüşi wekilçilik edýän 4 milyondan gowrak haýwan duşýar. Tanzaniyada ululuk boýunça dünýäde ikinji orny eýleýän Victoria Kölü bar. Ekologiýa meselesi bilen baglykda bu ýurtda bir gezeklik plastik torbalary ulanmak gadaganlar. Bu yerde 12 seýliger, 13 gorokhana we 38 gorolyan tebigy çäk bar. Tanzaniýalyň diýsen ýaş milletligini bellemek gerek. Bu yerde 65 ýaşdan ullar ýurdun ilatynyň bary ýogy 2,5 götürümine deňdir. Ýaşaýjylaryň ortaça ýaşy bolsa 18-den aşagdadyr. Tanzaniýada 120 dille gepleşilýär. Biziň Tanzaniýa hakynda size ýetirmek isleýän maglumatlar şulardan barady. Bu ýurt barada siz nämeleri bilýär?